5 dakika boýunça. Kız, kız görevine kadar işte türkmençe ýöne türkmençeläp e, meň owadanlygym barada meň özüme çekijiligim e, meň meni taryf et. Tamam tarif edeceğim ama 5 dakika boyunca değil. Tamam. Yok kız görevine kadar 2 dakika falan. Tamam. Hadi. Ee, näme täzelikler bar karoçe Türkmenistanda? Näme? Hasan eke spasibo marojny özüňe nesip etsin ekem. Näme diýýäň Laura? Hadi ya lütfen tamam şunu. Näme täzelikler bar e, karoçe? Hadi ya cezany çek-de cezany. Tamam çekeceğim. Ne näme ce- cezam çek- çekeceğim şimdi? Meni meni taryf etmen lazym. Meni öwmeli. Ine owadan Tamam sen. bu SK'dan sonra değil mi yani bu? No, şu wagt, şu wagt 2 dakika boýunca. Eee, Islam karoçi sen e, gowy oglan aslynda da. Em, şey hmm, Başga gyzlar bilen efir etmedigiňizde gaty gowy bolýa. Başga gyzlar bilen efir edeňizde karoçe Yslamyň çetine gidiň diýiň ki sadece Laura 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 ýazyň kyrmyzy kalp goýuň. Başga gyz bilen efir edende o gyzyň efirine gidiň sadece Laura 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 kyrmyzy kalp goýuň tamammy. Öwülme bassa ýene bassa öwülme meni öwülmä garaşyp otyryn bu Laura diýip Aý hop türkmençe bolman dur çet. Wah başga gyz bilen efir etjekkä ýöne sen efir etip bolanokda seň bilen Laura sen başga ýerde men başga ýerde efir etip bolanoga. Может iki gün soňra men gelerin sen nirden bilýäň. Ýok estagfurullah başga gyz bilen efir başga gyz bilen efir etjekkä çet hiç hili Men bara şu şu gyzdan Ay bu cezayı şimdi ben vereceğim sana. Men şu gyzdan şu şu gyzdan başgasyny hiç kim gözüm görýän nädir çet özüňiz bilýänsiňiz. Adyma Laura diýip goýdum. Iň owadan gyz, nomer один. Hiç kim gerek däl şundan. Şundan başga hiç kim gerek däl. Hem 07. Ama häzir oýunda başlaýar bir iki sany peçat goýaýlyň. Ýok syralama 90 etmese şu gün çet bir ona girip bolmazmy kabul. Aý seň böyle pek atyn karoçe gyzlar bara. Ha. Hemmesini maňa atýalar. Şoň üçinem men saňa diýen ki jeza olarak ben sana söylüyorum ki türkmence türkçe konuşmak istiyorum lütfen ya türkmence. Türkçe türkçe gürläber sende sen iki günden gelýäňmi diýýän o oýna. Bilemezsin belki gelebilirim belki gelemem. Sen şu gülüşi ýadyňda düşýärmi? Şu bir tarap. Öň aýtdym-a, şu bir tarap. Ne? Yani ben böyle mutlu olduğum zaman böyle gülerim hep. Böyle bir taraf gider böyle bir taraf. Nasıl bir taraf? Deme. Ey bile. Oýun etýäňmi ýa çynyň bilen edýäňmi? Belli olmaz. Bu işler şans. Ýalanam bolsa çyn bolsun Allajan birje gezek ýüzüm gülsün şu dünýäde jan Allam. Alty aý bäri gara bagtym gülmedi toý bolmady Allajan bir toý. Hudaý bar Alla oturandyr. Alla. O zaman toý bolsun. Tüm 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 tüm. Allajan inşallah toý bolsun jan Allam iki şu bir hepde içinde toý bolsa hemme garyp garyplaň hemmesiniň arzuwy adyna düşýär şu taýdaky hemme giden adam meň toýum bolsa şulaň toýy bolan ýaly giden adam Laura sen gelseň bärik gelseň bara gaty uly sogap gazanýaň sen. Garyp, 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 bir garyp begendirmek diýýär, bassa! Bu kim? Kim bu? Dur söyleyeceğim şimdi. Mama mama mama. 70 70 dakika. Nereden çıktı? Hoş geldin. Ay bile. Ya em, M07 yani M07 Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne, menem şeýdip bolsaydy Laura birje gezek menem. Ne? Menem şony ýazayt bolsayda bir gezek. Bu häzir jeza, häzir indiki jeza utsam ogşatýandyryn. Bol Hayır çek. hayır. Yo yo yo. Ee, şimdiki bu cezada e, sen bir zatlar etmek zorundasın yani. Karoç men şu jeza, okey jeza ber sen seni öwmelimi? Ee, karoçe şöyle aýtýan men saňa. Sen meni dur bir minut türkmençesini tapmaya çalışýan. Seni sevdiğimi tarif etmem mi lazım yani? Seni... Öyle, sen evet aynen öyle tarif et Okey, okey, okey. En en iň iň gowy görýän zadym, iň gowy durmuşdaky iň oň görýän zadym Iň Ama hayır. Hayır bir şey diyeceğim. Ekmek Ha? Kur'an çarpsın de ki e, bunları gerçek söylüyorum. Sadece bunları söyle tamam Ekmek Kur'an çarpsın diye söyleyeceksin. Hadi. Evet. Bekliyorum. Çörekden gel Kur'an getir belli diýmen bolýar. Çörekden geç diýip atyr. Sen ne olsun? Töre olsun. Men Laurany gowy görýän. Laura ýaly owadan gyz Laura ýaly owadan gyz Boýy uzyn, boýy bir 70 Figura Allah bermiş Güzellik wallahi-de özel olarak ýaratylmyş Mun ýaly owadan gyz Mun men bu gyzy söýüşim ýaly bara Mundan ýokarda bara men muny gowy görüşim ýaly Hiç haçan hiç kimi gowy görüp göremok ömrümde. Men ömrümde bir gyzy söýüp görmedim. Şu 24 ýaşa gelip bara men gaty kösendim. Bir minut garaş gynansaýdym goýun. Gynansa e, näme? Garaş Aýdym garaş. Okey. Men çet, men şu ýaşa çenli ömrüme bir gezek toýa gidip göremok. Men şu taýda hemme zada ýene ýok durandyr. Köne ursun. Men bir gezek toýa gidip gören adam da Hyundai bar. Ýöne ine, men hiç kim meni söýmedi. Men söýgi görmedim hiç kimden. Ýöne şu gyzy gördüm, toýa gidenim gelýär. Diňe şuny gowy görýän, Hudaýa ekmek. Hudaýa ýokarda seredip dur. Diňe şu. Allajan. Ha? Sen toýa gidesiň gelýärmi? Men artık öwrendim Islam toý näme diýmek. Karoçi zyn zyn. Şimdi ussa meni ogşaýansyň häzir ogşatýan çek. Gaýrat et gel. M07 lütfen buraya gel lütfen. Ýamaç Lütfen. kojaman ýamaç. M07. Baba neyse tamam. Gelme ee, şey Näme? İnşallah, inşallah başkaları gelir. Bir şey diyeceğim. İyi. Toya gitmeyin. Ne anla.